Salam merhaban TikTok seyirciler. Yine yeniden sizin maslahatınıza mätäç bir gelinin. Durmuşun size burun vermekçi. Bir gelin aýtdy, men özüm gijirek durmuşa çykdym diye. Bana oğlumum özümden 4-5 ýaş kiçi diye. Onun halaşyp bardyk diye. Gülýär ýaşap ýördik. İşleyen elime ama pul öýde men elimde durýardy diye. Ondan men gaýdym molda diye. Men işlemen öýde oturdum molin. Yankı yollaşım diye. Geline zefen edem. Söwda etmeni öwretdi diye. Ondan yollaşım diye. Soňlar pulu mende goýman geline zefinde goýup başladı diye. Menim diye. Men sen maşgalaň bolup näme üçin pul mende durman geline jende durýar diýsem. Köpülünsüň soraglama jogap bermen gapyny ýap çykyp gitjek diye. Ondan ay geçti, gün geçti. Bir hil gaýnym oýuna baramda diye. Men çetläp başladylar diye. Hemme ýerde şol eltim bilen men adamymyň sözi ýöredi öýde diye. Menim adam sen otursaň diýen ýaly boldy menem diye. Ýokary bilemem ma. Elimden iş gelýär diye. Ay gepimi gaýt galdy baýsam aman ul gelneje diye. Odurmuşa men çydamadym da diye. Yollaşma diye. Ýaşa pul mende durur. Men bile ýaşajak bolsam ýa-da men hem bile aýryşak diýsem bolýar diýdi. Ondan menem arda berdim diye. 6 aýlap ondan bir de wagt berdiler bolýan. Şol arakda bir gedek geldi ol diye. Ýaraşak diýip menem diye men bilen ýaşajak bolsam, ýaraşak bolsam şert goýan şo öýdäki umuman dedim söwda aýlyan abarod etýän pulumyzy mende durur diýdim bol. Ýene gapyny ýap çykyp gitdi diye. Ay menem bolýar diýdim de aýryşdym diye. Gepim keltesi. Ondan soň yollaşym edil menden gidenden diye bir aýa ýetmän öýlenipdir diye. Bir çagal gelin alypdyr diye. Ondan aýryşypdyr dänim soň ýeneden birine öýlenipdir, ondan ogly bolupdyr diye. Ol ogly meneden bolanda parok şertse bolupdyr, ýarawsy bolupdyr diye. Ondan geline jetem agatyndan aýrylyşyp daşary ýurda işlemene gidipdir diye. Indi yollaşmam diye. Ýeneden men gapyp kak. Hem öyle ýaşajak diýip gelýär diye. Ýöne men adamym söýýän, gowurýan diye. Indi söýýüm üçin şoň eden günälerini geçerimem gelýär bolýan. Ýenedem diye oturup pikir etýände öňüm meni Allah gitdi bir elimdäki ujumdaky gazananymy alyp biri köçede goýup gitdi. Diýip diýendi iki pikirli bolup durun diye. Gaýdamy atasam oýasym gelen ok diye. Şoň eden günäsini bagyşlatmam gelen ok diye. Neme naman ulanece? Näme etmeli diye. Köpülünç biz diýäne gaýdy bol oglan bol. Misal üçin gaýdylar biri bilen halaşsa eje tatasam şoňa sen durmuşa çykarjak diýse biz ejelemide özümüze düşman taýýar diye. Ya oglanlarym neme biri bilen halaşsa ejesi ýok şoňy saňa münasip däl diye. Oglanlarym ejelerini atalaryny düşman taýýarlar da. Soňondan ömürler kül bolan soňam näme çeklerini bilen oklar. Ine benim şolar ýarlaryň içinde diye. Köplenç diye özümkiler ine planlady etme ýalňyş şartyň diýse diye. Şol bide aýal doganmady, erkek doganmady, ejemi kakamy. Joram bahylçylykdan aýtýan ýaly bolýar. Bolýan. Ýöne başga adamlar şonu etmedi diýse köplenç başga adamlar diňleýär diye. Indi men diye ömrüme geçip barýar. Indi bundan soň men başga birine durmuşa çykyp gülýär ýaşamajagman bilýän diye. Aklymy goýurşyp barýar. Indi ejemden atamyň aýdan sözüne diňlemedik indi diye. Adamlaryň pikirini diňläsim gelýär men diye. Eger misal üçin 100 adamdan 70 adam şoň günäsini bagyşladysa men bagyşlajak diye. Ýöne 100 adamdan 70 adam bagyşlamadysa dem bagyşlajak diye. Ine bu gururun berjek. Bakama şundan barat. Mähriban joralar, TikTok seyirciler. Sizin ýyly, mähirli, sözlüňizde garaşýan adamlar gatken